Yanda cennete gelmenden önce de Ustad-ı Muhterem Hazreti Abdurrahman Ahun Tenahun Tağfir Tanan çın şagirdlerinin biri. Yani beter yoktu diyerler sana. Şöyle bir yoktu diyen adam var yani. Gurunu kulak attım. Keşonuna barakayım ödünden bir gurunu ayt ya. Akına aşı gurunu koyup ver. Yaxşı dinleyin. Peygamber Aleyhissalatu vesselam görüye sahabalar duşanbe onu arada tutuyormuştur. Sebebinden zoraptırlar. Ya Resulallah sen duşanbe onu ne mi arada tutuyorsun? Resulullah cevap veriyor. Zalike yevmun vulittu fih. Ol bir gün ki duşanbe onu men şovunlu dünya geldim niye? Peygamber Aleyhissalatu vesselam şu tariqada, şu reveş bilen öz bolonunu yatlap ceşin tutuptur. Pes biz aytiyaz Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın bolonunu yatlamadan çürüyüm ihtifal tutmak, ibtihaz etmek, hoş olmak doğru meşrulat diyez. İnalekem ve de avadallah beriyen gurunu olayandan yaxşı dinleyin diye. Näme dalike yevmun wulidtu fihi. Şol bir güni ki men dünyaya getirilim diýmeli. Manany dogry berilmän mutasifana abaratına. Şol bir güni ki dünyaya geldim diýip aýdypdy. Bu gurundurdan mola soktur, agynçylykdan ýalňyşmaýan ýok. Ýöne näme diýip biz aýtýasy. Peygamberimizden bolan güni şu suratynda ýatlamadan çürüýüm, ihtifal tutmak, ibtihaj etmek, şu suratynda hoş bolmak meşrudat diýip aýtdy. Kim aýtýar? Bir aýtýar diýip aýtdy. Ustad muhterem, adam tutatym gelenek, men kuna at tutatym gelenek. Seniki şu kadar delaýlyň bar. O sen rahatçak gel munazara gel amanla. Olakan Ustad Abdurrahman Ahun Tenahun Tağfir Tanan hop ola gelmeden galyg mutasifan ýaşurly her näme di. Seniki şoň diýen şagirdi. Aqla sen hüjreňme, in heme mollanma. O seniki şu por milleti şikep evine ağlaman başar yardyň. O sen gel amallah honyalak mufti merdaniyalak adamlar gel oturuşup da sen cüretin motaş aytýan kepleň biziň öwümde aýtdy sen. Biz aýtýar sen kim meger? Hem mujtehid min deni? Sen kimden? Eger sen Allah bilen kasam senin we senin mananyň adamlar jamaany şu gün gumrahy gaşyn sokup berýärsiňiz. Sen eger cüretin bolsa, ahunjan sen gel oturşuga. Sen fakat men bilen bir 15 dakika oturşaga sen. Eda oturşmak gerekke. Sen şu alyp barýan tertibin, akydada imanla, oşu mawludhanida eger men şonu tertibini düşündirmeden malahym, sen näme diýen diýär. Milleti şu dogratynda Allah ketip geldi.